Salam mehriban gelinler, men bugun siz bilen emzik barada gurrun etmekçi. Näme üçin çağalara emzik berilýär? Näme üçin lukmanlar emzigi gaty bir halany oklar? Emzigiň zyany peýdasyndan köpmi? Ine bu soraglar biziň günnelik gawat gelýän soraglarymyz. Gelin ilki bilen emzigiň peýdasy barada öwrenelim. Emzigiň peýdasy çağı üçin dälle, eýsem onuň ejesi üçin has ýokary. Sebäbi täze doglan çağalarda bir ýarym ýaşaýança soruş refleksi has ýokary ösen bolýar. Tebigat çağanyň ejesiniň göwsünden süýdüni emip garnyny doýurmak üçin soruş reflekslerini berdi. Galy bersede soruş refleksi çağalara ören ýokary rahatlanyrjy täsirini ýerine ýetirýär. Öňkü gepleşiklerimizde hem belleşimiz ýaly bäzek biziň dünýämizi öwrenşýänçä bir näçe kynçylyklara sezebar bolmagy mümkin we bu döwürde bäzegiň psikoemosional ýagdaýy hem durnuksyz bolýar. Şol sebäpden bäzek hemişe öz enesini emmek bilen rahatlanýar. Ýöne ene çağasyny hemişe emdirip oturup bilmeýän üçin çağany rahatlanyrmak maksady bilen çağa emzik berilýär. Çağa emzik emmek bilen özüniň durnuksyz gaharly ýagdaýyny kanagatlandyrýar. Bu bolsa maşgalada çağany aglatman ulartmak üçin enäniň çağa seretmekde we öýüň işlerini etmekde yeňillik töredýär. Ýöne bu dogrymy? Her bir ene emzigiň zyany barada hem bilmelidir. Gelin onu emzigiň zyany barada öwrenelim. Emzik çağada ýygy-ýygydan gägirmeň ýa-da gusmagyň sebäbi bolup biler. Çağanyň emzik bilen köp mukdarda howa ýutmagy mümkin we howany gägirip çykarmaly bolýar. Ol bolsa çağanyň ýygy-ýygydan gägirmegine ýa-da gusmagyna getirip bilýär. Hemişe emzikli gezýän çağalarda nepravilny prekus ýagny nädogry diýişlemek bolmagy mümkin. Emzik çağada diýişleriniň gyşyk nädogry ösmegine täsir edýär. Çağanyň hemişe emzigi sormasy ony enäniň göwsünden ýüze wurmagına getirip biler. Bu bolsa çağanyň açgarny emzigi boş emmesi bilen onuň aşgadan şeýresiniň köp bölünip çykmagyna we çağada aşgadan içege ulgamynyň işiniň bozulmagyna getirip biler. Emzik infeksiýanyň mikroplaryň çeşmesi. Onuň ýere gaçmagy, dürli eller bilen ellenmegi bilen dürli wiruslaryň we bakteriýalaryň emzige ýapyşmagy netijesinde çağanyň agdyna stomatitlaryň döremegi, içi geçme, ýygy-ýygydan keselleme ýaly ýagdaýlara getirip biler. Bir ýarym ýaşdan soň çağada emzik almak ennigi aýyrmasak, onuň wagtyny dogry gürlemegine hem zyan ýetirýär. Emzik çağada baglyk döredýär. Çağa köp wagtlap emzigi emmek bilen onna emzige bolan baglyk döreýär. Ol diňe emzigi emmek bilen rahatlanyp bilýän çağa bolýar. Bu bolsa eýem nädogry? Biz çağa dürli situasiýalarda öz başdak baş alyp çykmagy we öz başdak rahatlanmagy öwretmeli. Çağa aglap kejirlik eden wagty oňa emzigi bermek bilen çäklenmän. Ony hosarlary gujaklap, gowy mähirli sözleri aýdyp, mährini berip köşeşdirseler, onu çağanyň psikoemosional ösüşi hem dogry bolar. Ine mehriban gelinler, ýokarda emzigiň peýdasy we zyany barada ýeň işleýin belläp geçdik. Inni çağa emzigi bermelimi ýa-da bermellämi? Ony siz saýlaň.